Bütün dünya halkına salam. Bugün yine de biz öz gepleşiklerimizi devam edeceğiz. Olga Çarıeva gelen için Tanrı yalkasın. Salam, salam çimen, salam vatandaşlar, hemmeğe yalkımlı salam. Bugün görüşümüzde hali yine de biz ekranına kavr has vacip meselelere, has vacip bir temalara deyip geçmekçi. Onu ne çimen başlasın aydı ver. Bizim çatımız var. Bilişiniz yağlı hemenizem. Şu çata men yine de koyuyorum ve hemişe şey de koyup dururuz çatımızı. Sebebi bu çat halkımız için, adamlar için. Даже dürlü mıhama olsun olaram gelip nemetip biliyorlar. Sebebi bizim fikrimizce mıhamalarım koşulup kömögüm etip biliyorlar bize de. Şu chatta bir neçe soruq çıktı Olga. Şol soruqları okayında soruqlara cevap berili ya da prosta meseleleri bärde gepleşeli bilece. Bolur. Birinci soruğum, halkı nädip höweslendirmeli, halkı nädip dizinden turuzmaly, halkı nädip kaldırmaly? Halka nädip mertlik duygulary bermeli? Nähili görelde berip bileriz özümizem. Öz hereketlerimiz bilen. Şoňa birinci jogap bere al ikimiz. Baş üstüne Olga. Halk inni hemmesem ayağa galp var ya, köp zatları düşünýär, 4-5 ýyl bäri bizim şu ekranna ýygy videolar goýýas, halkam bu zatlara gözi öwrenişdi. Inni mahkemeler näme tutup kimi tutsa da barlap telefonu nirelere girýär, YouTube'lara girýärmi? Ama şu neme esasam diýen zatlar şu 2 ýaşlyny dinlemäň diýem işte. Kimi telefon tutup barlanlara diýem işte. Olar gaýtym reklam edýär. Olaryň kimkä o 2 ýaşly diýip gaýtyp görýäsi gelýärler. Şoň ýaly bu halky bideýem öwrenişdirdik. Türkmenler ekrana çykýanlar öwrenişdirdi. Gözleri, gulaklary hemme zat öwrenişdi. Indi bular uzunrak videolar bolsa görüp bilen aklar. Sebäbi VPN gerek bolmasa da olam öçüp durýar. Şoň üçin hem gysgaldyp bular skaçat edip bir-birine geçirip görýän ekenler. Diýmek, ýanky soragyňa men şeýleräk jogap berin. Halk iýem aýaklandy. Halk iýem ýüregi bilen içindäki hyjuw bilen garaşýar. Bir daşyndan gelýän bir güýje garaşýar. Şu hökümeti, yalan hökümeti haçanam bolsa bu ayağından alınar, ağdarlar, düşürülür. Ona täze bir parlament bolýarmy, täze bir döwlet gurulýarmy, bir täzeligi garaşýarlar. Näile bolsa bir şu rejimiň ýykylmasyna garaşýarlar. Her iki adamyň biri kimin elinde telefon, hemmelerde telefon bar, dogry dämi? Şular görýärler, bir san telefonu öýünde üýşüp görýänler hem bar. Bir maşgalada 4-5 adam bolsa, ya goňşularam bolsa, bir jany inanýan adamlar bolsa bile gelip görýärler, bir gepleşik bolsa. Onam özleri aýdyp berýär, görýänliklerini. Biz görýäs ýa, biz garaşýas size diýe, siz daşyndan geljekleri garaşýas. Haçanla bir öz başda nemede biz taýýar diýerler. Biz barjak köçe çykmaly, adam çykjak ýöne gelin, aýdam oda haçan morda gel. Ine bir sähetini aýdyň bize, bizem çykýas köçe. İl çyksa bizem çykýas diýerler. Hemmesem şu rejimden bizar bolanlar. Ýadapdyr hemmesi. Sebäbi şu doýur ýalym etdiler. Halky doýur ýaly etdiler, bizar bolar ýaly etdiler. Halk inni halis bir çykalga tapman daşary urtlara gaçyp başladylar. Onam biz bilýäs, hemmämiz bilýäs. Her kim başaran bir eline 5 manat bar adam daşary çykjak, gaçjak, başga ýurtlardan gazanç etjek, 5 manat gazanjak, çagasyny eklejek. Emma hemmeleriň eline onça pul ýok. Sebäbi seni geldiňmi diýip aeroportdan saga manjy uçanna diýip uğratjak adam ýok. Yok, bana suratda para vermeli. En azından $3.000. Öýüne $3, $30 tapmayan adam $3.000 nerden tapsın? Ne şolar ýalak ýagdaýa geldi.
häzir halk. Ana meňe jogabym şeýlerek halkyýam hemme zady habary bar. Hemme zady bilýär, aýaga gally diýseňem bolýar. Diňe şu agdarmaly ýerine gelenine, hökümet agdarmaly ýerine gelenine guk diň bir çykýas diýerler. Sağ ol Olga. Men pikirimçe halk çyndanam hawa birazrak hereket edip başlady. Şolam iş biziň hemmemiz üçin, bilece hemmemizem haça bu kiçik iş etsegem, biz 5 milyon adam haça bu kiçik iş etsegem şolam iş bolar, hereket bolar. Ene 2018'de biz Türkmeniýa bizniýämse, Türkmeniýa birleşeligiňi açypdyk. Şonda bir hereketim halktan zatdan ýokdy. Ýöne şol wagt biziň hemmemizem kem-kemden girip başladyk. Şonda men daş Türkmeniýa bizniýämsany açanymda ene şunu men siziň hemmeňize de ýene-de aýdaýyn. Başta halk gelip başlany men olary öňünden aýtdym. Anonim profillerden girin. Hiç wagtam öz adyňyzy, öz nemäňizi açmaň, görkezmäň, ýüzüňizi görkezmäň diýip nemetdim. Şeý diýem biz tolgundurdyk halky. Sebäbi MHM bir adamyň adyny, zatyny bilse, uje olar basyşyp nemetip başlaýarlar. Basyşyň astynda da hiç kim hiç zat edip bilenok. Şoň üçin bir hökümeti ýeňmek üçin siz обязательно özüňizi başta goraň. Nädip goraň öz adyňyzy, nemäňizi, profiliňizi, adyňyzy açyp görkezmäň hiç ýerde. Как раз taки bilmese, näçe bilmese şonça da gowy. Sizi näçe tanamasa şonça. Sebäbi olar bilmeýärler kimlen göreşip, kimlen taşaşyp oturanyny. Şondan hem gorkýarlar. Ikinci aýtjak zatym näme mesele var halkymyzyň içinde. Halkymyzyň içinde MHM bir topar diňe gorkmak mesele däl de başga meseleler hem salýar. MHM edýän zady millet paraşçylyk, tire paraşçylyk we şeýle türli zatlar. Ana şonu biziň hemmemiz hem aýyrmaly. Birinji etjek zatymyz hem etmeli zatymyz hem biziň hemmemiz hem türkmen. Biz Ors däl, biz Azerbaýjan däl, biz Ukrain däl, biz Kyryan däl, biz Özbek däl. Biziň hemmemizem türkmen. Ýurduň ady Türkmenistanymy? Biziň hemmemizem türkmen. Ine biz käwa çykyş edenimizde biz türkmenler turuň diýenne, şonu käw başga nemeler gelýärler da aýdýarlar. Näme üçin siz diňe öz türkmenlerinizi çagyrýyňyz diýerler. Biz öz türkmenlerimizi çagyrýarys, taňşda biziň hemmemizem türkmen. Ine şunu hemmemizem kelläňizi, başyňyzy neme salyp goýuň şonu. Siz özüňizi aýry tin etjek bolsaňyz, onda biz hiç wagt bir halk bolup bilmeris. Hemmemizem bir türkmendiriz. Tapawut ýok. Identiçность diýmek näme, Olga, türkmen diline? Gelip çykyşy. Hawa. Halkyň ýanky her türlü tireler bar da. Gelip çykyşy. Hawa. Ine Amerikanlarda identity diýen zat var. Her adam Amerikan, ýöne olaryň öz identity diýen zaty bar. Ana şolar hemmesem özleri aýdyp bilerler kimdigini. Olan gowy zat, identiçnessini bilmeli sen özüň. Ýöne halk boýunça biziň hemmemizem bir türkmen. Has dogrusu şahsiýet diýsek bolar. Identityness. Şahsiýet. Ana şo şahsiýet diýen söz. Ine şu iki zady biz birazrak bölmeli. Birinciden ne dünküde kıstaç yine bir neme hazır mesela şundan çıkıptı Olga raýat sözü siz maňa aýtdyňyz raýat sözü ulanmaň diýip nemetdiňiz dogrymy siziň toparlaňyz. Ene şerde как раз şu wagtda da gepleşeli. Raýat sözü diýdiňiz arap sözü biz arabizatsiýany уже aýrasmyz gelýär diýdiňiz. We da raýat sözü näme gul diýip aňladylýar diýdiňdämi şeýle zatlar aýtdyňdämi? Raýat sözü arap dilinden period edilenine mal, sürmal, aglaki, sürmal manysyny berýän eken. Ana ne şundan birazrak halka çykaraly, halkyň özüm nemetip başlasın, biziň çatymyza gelsin, çatymyza gelip öz maslahatyny bersin we başga zatlardan hem maslahat bersin bize. Diskussiýa gowdat. Hawa, gepleşsek, orta çıkarsak gowy, hemmemiz bile. Bärde diňe ýaşullar ýa-da Olga ýa-da Çemen ýa ýene biri nemetmelder bu zatlar halk bolup gürleşmeli hemmemiz. Indi meniň pikirimçe şu iki zady birinji nemetip bilsek biz birinciden her adamyň özü bir zat bir iş etse. Millet paraçylyk näme oňady? Tire paraçylygy aýyrsak.
Özüňizem kimde näme diýip gelse de nemetmeň, goşulmaň şo zatlara. Ignore edin, şeýle gepleri ignore edin. Kim millet paraçylyk goşjak bolsa, hiç wagtam trollara kömek etmeli däl. Men şunu aýtaýyn, iň birinji zat. Taşto ignore etseňiz, olara üns bermeseňiz, olaryň işleri puç bolar. Üçüncü zat, indi biziň hemmämiz mine şu häzir derejeye yetdik, dogrymy? Şu wagtyna yetdik, uje şonça iş etdik. Şonça zat etdik. Uje protestlara metip başladyk. Halk uje gorkanak o zatlardan. Geplep başladı. Daşy yüzünem açıp çıkıp başladı. Daş şo zatlaram uje edip başladı halk. Menem şu wagt şu halkyň taýyndygyny görüp otýyn uje. Ene de daşy Olga'm pişigem koşuldy bize. Menem koşuljak istedip, halk bilen boljak diýip. Pişigiň ady näme Olga? Coco. Oko? Chanel Coco. Ha, Chanel Coco. Koca odança adı bar eken, özüne de gelişip dur. Alıca yalak, kara ve ak. Owa. Ene biziň nemämiz şu? Ýene de bir goldawçymyz. Şu Chanel Coco. Ja. Meniň aýtjak zadym, biziň hemmämizin bile, daşy biz biri-birimiz bilen düşünşmesegem, daşy biz biri-birimiz bilen ylalaşmasagam, her gaýsymyz hereketlerimizi dowam etsek, şolan bir iş. Bir topar nemeler var, gruppalar, toparlar, zatlar var, adamlar var. Her kim öz ýoluny bitirýär şu ýerde. Bizem şeýle pikire geldik. Her adam halamasagam şol adam, ya da nä dogry hereket etse de, maşenik bolsun, ýene bir zapatologiski neme bolsun, aldawçy bolsun, ulgun, ýene bir zat bolsun, tapaut ýok. Daşy mahamalarym bize kömek edip otyrlar, öz hereketleri bilen. Taşto her edilen zat hemmesem gowçylygy, gorkmaň hiç zatdan. Hemme zady gowy tarapdan gaýtamalyň. Bu adamlar, bu toparlar, bu hereketler, olaram dowam etseler, bizem dowam edýäs. Bize goşulyň diýmäň ýöne. Şolar bilen goşulyň diýmäň sebäbi biziň öz alyp barýan işimiz bar. Bu alyp barýan işimiz arasy bize halka edip aldyw bilen ýene bir zatlaryň başlanýçysy bilen ýene bir zatlaryň nemetem zakdy. Biz halka hakykatdy ýüzüne aýdýas. Hakykatdy siz ow göreňiz, hiç gaýsyňyzam. Köpiňiz bize gelip çemeneyle, Olga beýle, ýene bir zat beýle diýip manipulasiýa etjek bolýaňyz, mahamalar aýdyp otyn şuny. Mahamalary biz käwat çykaryp görýäsem, ýa-da şeýle manipulasiýa edýän adamlaram çykaryp görýäs. Ýöne hemişe gepleşip dursak, hemişe açyk bolsak, bizem açyk, çyndanam açyk meseleler bolsun ýa-da maslahatlar bolsun, şolara açyk. Manipulasiýa bolsa ýöne çykarýas gruppamyzdan, ol dogry. Ýöne her gaýsymyz şu hereketler edip otursak, bir netije ýeters. Uje ana dürli guramalar biz bilen duşuşyp başladylar, bir topar işler edip başladyk. Netije görünüp dur. Daşy täzeliklerde de çykyp başladyk. Uje gowy rezultatlar gelip başlady. Biz şonu belläp goýmaly. Hiç wagtam höweslikden zatlar düşmeli däl. Sebäbi biziň işimiz çyndanam şu wagt bir rezultatlar berip başlady. Belkim häzir görünýän zat däldir o, ýöne kem-kemden görünüp başlaýar. Bir näçe mysaly bereýin. Gruziýada ana halk şo haçandan bäri galyp dur aýagyna. Abhaziýada dünküde galdy. We Abhaziýada prezident bilen premier ministr häzir uje atstavkaga çykmaly diýen netije geldiler. Paka häli toşuna çykmadyk, ýöne şoňa geldiler. Ondan soň ýene nerede? Eýranda näçe adamı öldürdüler, kırdılar, kıynadılar. Näçe adam Türkmenistan'dan beter şu atyra. Onda da şolar çıkıp durdular. Seredin nähili halk. Dünküde 2 gün mundan öň bularyň pensionerlary çykdy, ayağa galdy. 100'e yetmäni pensionerlary ayağa galdy. Ondan soňky gün müňeçen adam çykdy, müňeçe. Ana görün. Ana şulam her adamın edýän hereketi, her adamın edýän işi bizem şeýle bolup bileriz. Hemmämiz bile, daşy kiçik hereket etsek. Siz, naprimер, bize kiçik öz protestlaryňyzy iýerip bilýäňiz. Size ýüzüňizi görkezmek gerekdir, sesiňizi görkezmek gerekdir. Prosta kiçik, naprimер, protestni plakat ediňde, video alyňda şekilde,
iyi verinize. Oldu. Biz hem şonu çıkararız. Ne halk protest edip dur dip. Sizin daja online protestlarınız hem şolan bir hareket. Şey edip bir-birimizi höweslendirip, şey edip bir-birimizi koltuğa berip, koldaw berip, şey edip her haysymyzym bir iş haçaby edeli. Biz iş ederiz, biz neme ederiz? Ýöne bizem adam, biziň hem maşgalamyz bar, zatymyz bar, biziň hem wagtymyz az. Hem zady biz yetişip bilemzak. Siz hem kömek etmeli şu zatlara. Men şunu aýtjakdym Olga. Bak, Bu. indiki soraq, aha. Ine biziň çatymyzda şeýle soraq bolupdyr. Näme üçin pasportyňa millet ýazylýar Türkmenistanda diýip. Şunu birazrak biz kagby diýip geçdik, ýöne takyky gowy içinden girip geçsem gowy bolardy. We-de ýene başga soraq, näme üçin atasyz, näme üçin ýurdu taşlap gitdiler, näme üçin aýrylşdylar, näme üçin eneler gyzlaryny şol işi etmeýe ýol berýär. Näme üçin türmede ýatyrlar. Bir çatımızda ayallar barıdı, gep gurrun çıkıptı. Doğru değil mi Olga? Ha o. Ayallar, Türkmen ayallar eyle beyle deyip çıkıptı. Bizim şonda Türkmen ayalların kolduğuna geldik. Sebebi Türkmen ayallar Türklere çıkıyor. Türkmenistan'ı bolanaklar, olar şeyle beyle deyip nemet başladılar. Bizim şoňa jogap berdik. Şoňa da ne bir näçe sorak verildi. Şunu sen birazak açıklasan Olga. Ha o. Sağ ol. Ine şeýle bir zat bar dene Türkmenistanna. Biz Türkmen milletleri, diňe Türkmenem däl, umumy şu Türkmenistanyň içinde ýaşaýan näçe millet bar bolsa, biziň ata-baba alýan terbiyemiz çağalykdan gyzyp saklamak, urmak, ýençmek, hiç çağanyň bir islegini, arzuwyny gözeňde tutmaýan, diňlemeýän, sen yum agzyňy, sen hiç zat bileňok, sen dünkü sıçylan bok, otur agzyň yumda diýip şoň ýaly edip bizi çağalykdan türkmenler umum Türkmenistanlar şey dip yetişdirýär çağalaryny. Ondan soň kakalary esasan rimeni çıkaryp rimen bilen urýar. Çağalarynyň islan ýerine kellesi bolsun, arkasy bolsun, dron susok bolsun, tabak bolsun, şoňlanem kellesine uragan adamlar bilmeýär-de sebäbi kelle stresiýany alanna soň näme netije getirýärni türkmen halky bilenok. Şoň üçin hem islan ýerine urup ýenjip ýa-da ol burçda durýarlar ugully. Ta 4-5 sagatlap ýa-ni bir aýagyň üstüne durmaly. Aýagyny çalşaýda da ýene urýarlar, şey dip ýetişdirilýär. Şondan soň şo ýetişdirilen çağalar psihiki taýdan durnuksyz, özüni alyp barşy mudama kemsitiji, ýa-ni kemsidilen çağa ulanan soň işe girene de şo taýda da boýuny egik bolýar da leppeý diýip duran ýaly bir zat diýse okey, bir zat diýse okey diýip durýar. Özüniň ideýesi ýok, özüniň pikiri ýok. Gapdylynak bir näme diýse şoňa da okey, şoň diýen dogrudur diýär-de. Emma özüne düşünje ýok, özüne pikiri ýok, özüne çuňur pikir ediş duýgulary ýok. Pikir ediş ukyplary ýok, analiz etme ukyplary ýok. Şol sebäpden ýenjilip ýetişdirilen çağanyň soňundan armiýa gullugy gitýär. Gullukda da 2 ýyllap ýenjilýär. Islese islemese o taýda taýagy ýa, bir aç, bir garny dok, armiýanyň ýagdaýyny biz gowy bilýär. Şol sebäpden gelip soň öýlenenden soň şol özüne edilen nähili atnaşaýa bolan bolsa özüne edilen gatnaşyklary ol aýalyny soňundan çağalaryny görkezip başlaýar. Şeýdip nevere ýanky по наследству diýen, nevere geçip gidip oturýar-da. Şol atasyndan urulan bolsa, ol atasyň öňkü pakasyndan öz deduškasy bar, atasy bilen urulan bolýar. Soň ogly urulýar, soň öz çağalar urulýar. Şeýdip nesilme nesil gelip otur. Şol biziň galan terbiyemiz gitýän ýeri ýok. Nesilme nesil şeýdip gelip otur. Şonuň üçin hem aýallarynam öýlenenden soň urmak, ýençmek, bir zat diýse sen nämäni bilýän ýumagdyňy şeýdip çağalarynam şeýdip ýetişdirýär, aýalynam şeýdip ýetişdirýär. Şonluk bilen hem aýallar mydama taýak iýen türkmen aýallary Türkiýe barandan soň ene şolar ýagdaý emele gelýär. Näme üçin türkler ay canım balım seviyorum aşkım diyen sözleri eşitenden soň eräp ýanky bu ýaly türkmen gelinlerim eriýär.
Näme üçin? Sebäbi bu sözleri hiç haçan ata-baba doglanlar bäri eşitmedik sözleri, owadan sözler. Sebäbi türkler gepeçeper bolýar da, ýa-ni olaryň sözleri, dilleri süýji bolýar. Geplerini balym şekerim diýip dursa, bular erýär, ha, bular alaky meniň gadrym biljek erkegem bar eken o dünýäde diýýärde bulara tarpa durmuşa çykyp başlaýarlar. Enesinde de rezultat. Türkmenler o taýda Türkmenistana ýenjilen erkekler, ýa-ni iş tapyp bilmän, işsizlik mertebesi peselen, maşgalatyny ekle bilmeýän, ondan soň aýallaram olary ýene de üstüne yarasynyň üstüne duý sepýärler da. Ene sen erkek bolup iş tapan okmy, erkek bolup sen öýe gazançy getirip bilen ok, erkek bolup sen çağaň eklep bilen ok diýip bularam hasa mertebesini peseldiýärler. Ondan soň erkegiň ol bir erkegiň näme elindäki adam däller. Bu bütün sistema täzelenmeli. Sistema ýürüýte halky garyp düşürmek üçin köp idaralarym ýapyldy. Iň berkisi Western Union bar. Şu açolam yapıldı Türkmenistan'a. Öňler. Bundan bir 5-10 ýyl arkaýyn pulum urutup bolýardy, he? Garnaşlaňa adyňa. Soň olaram kesildi. DHL diýip nime bardy, poçta bardy. Onam yapdylar. Gepin gysgasy şu sistema büsbütün hemme taraplayın halkyň daşyny gurşap alyp pes derece düşürmek üçin moralny tarapdan, psikologik tarapdan, hemme tarapdan halky pes derece ayak astyna düşürmek üçin bunu global hereket edýär. Sistemaň özi şol sistema täzelenmese, biziň şu garyplygymyzyň, biziň şu mertebämiziň pesligi, şol adamçylygyň biri-biriniň adamçylygynyň mertebesine degip biri-biriniň ejetine, baçytyna söýüp, işsizlik üstüne de garypçylyk, ene şu zatlaryň hemmesi Maşgala institutuny bozdy. Maşgala institutu büsbütün dargady. Aýryşýan köp. Çağasyny görmän, çağalaryny 4-5 çağalaryny taşlap gidýänlerken işlejek daşlardy diýip erkegi bolsun, aýaly bolsun, çağalaryny 10 ýyllap görmeýänlerken bu zatlar inni bir täzeligem däl, günnelik eşdilip duran zatlar, ýam näçe ýyl bäri. Şonuň üçinem Türkmeni, Türkmenistanyň halkyny edmek üçin ýürüýtelip edilen bir gurun olan bir proýekt. Men şeý diýip aýtjam. Bu ýürüýte edilen üstüne işlenen proýekt. Sebäbi näme üçin DHL ýapylýar, näme üçin poçtalar ýapylýar, daşary poçtalar, näme üçin Western Union ýapylýar, näme üçin MoneyGram işlänok. Bu zatlaryň hiç bir ýok Türkmenistanda. Öňler konvertasiýa edip bolýardy. Bankyň üstü bilen hem o zatlaram ýok. Ine şeý diýip iki tane ýa-ni valutanyň nemesi kursu döredi. Birin rynokda ýa-ni bazarda, birsem bankda. Emma bankdan sen hiç watam alyp bilmeýän. Gaty bir tanışyň bolup ýa bir üstüne para berip edäýmesen edip bolanok. Köp adamlar ine Türkmenistanda bejerip bilmän biz operasiýa gidip barýar, rak bolluk, näme bolluk diýip Dubaýa gidýärler, ýa bolmasa Indiýa geçýärler, Türkiýa gidýärler, Borsiýada gidýärler operasiýa etdirmek üçin ýöne konvertasiýa şol $3 edip beren oklar, ýa-ni 3 manatdan. Her dolar 3 manatdan edip beren oklar. Şonuň üçinem kän görýänlersiňiz, watandaşlar şu reklama wadyr. Goýanlar TikToklarda, Imo'larda, beýleki platformalarda ine pul gerek, buna hassamy ýatyr diýip. Her iki adamyň birim hassa şu. Iň gynanýan, iň bir gynanýan diýsem neme bor, bir iň bir janyny ýakýan ýerim adamlar eýýäm 30-40 ýaşynda ölüp başladylar. Näme diýär? Sredняя продолжительность жизни. Türkmençe aýdymyda orta ýaş nemesi bolýar da uzaklygy. Orta ýaş ýaşamy где-то 45 ýaşa çenni häzir. Enne 55 ýaşa, 65 ýaşa ýetýänem az. Gaty kän ýaş ölýär. Ine şu Kilios mazarlyk bar Türkiýedeki. Kimsesizlik mazarı diýär. Kimsesizlik bolanyna eýesiz mazarlar. Eýesiz. Şol adamlar eýesi ýok, ýa gelen Türkmenistandan gelen immigrantlaryň mazarlygy şo taýda. Kim ölse şo taýda jaýlaýarlar. Şonuň içi dolup gitdi häzir. Kimem bolsa biriňiz Türkiýede ýaşaýanlar, biriňiz kimem bolsa barıň da prosta raди interesi. Ýöne gyzyklan, görüň, sanap görüň şo taýda türkmeniň mazarlaryny. Ady familiýasynyň bellidir. Jumaýevdir, Batyrdyr, Nemäýevdir, Agaýevdir, Rejepowdir, şolary emес türkmen.
Gidin de sanan Türkmenin baydağı mardır madarın üstüne. Sanan yürütelep näçe sany adam ýatyr şo taýda. Biriňiz alyp berin de maglumat. Bizem statistikany azajyk ýöredir ýaly. Diýmek Türkiýanyň içindäki immigrantlaryň Türkmenistana baran immigrantlaryň şo taýda. Diňe öleniň sanyny näçedigini bilip bilersiz. O diýersem beýlede dursun. Öleniň sany bilseňem eýýam gözüňe getiriň. Özüm şo taýda doglan ýyly bilen ölen ýylam ýazylýandyr. Ölen ýylyny nime edip görüň, hasap edip görüň, soň näçe ýaşynda ölen bolýar şol. Hemmeten 20-den başlap 40-a 55, 50 çenni ýaşlar. Diňe ýaşlar şu çağa doguraýjak ýaşlar. Şoň üçin mene Türkmenistanyň nesili ösüşi gaýtam öňe gitmän ýyda gaýdýandyr. Sebäbi çağa doguraýjak ýanky nime diýär, детородный возраст diýilýär. Çağa dogurýan möhleti aýal adamyň ýa ne şu nime wagty edir 20 ýaşdan bir 40 ýa 45 ýaşa çen aralyk bolsa, şolaň hemmesi mazarlykda ýatyrynat. Ýa Türkiýede gezip berenler ärsiz çağlar bilen ýarlarym Türkmenistanda bolsa, nädip çağa dogulsun, nädip össün Türkmenistanyň ilaty. Ösmeýär. Hastalar bardyr, keseller bardyr, pensionerler bardyr. Şuna bir ýöne bizden bu statistikany gizleýärler. Daşary ýurt guramalardan gizleýärler. Statistikany, milletiň sanyny hiç kim bilýän näler. Diňe şol her ýylky ölýäniň sanyny mazarlyklary aýlanyp bilip bolar. Mene şeýlerek men jogabyma. Şunu gat gowaýtdyň Olga, men şundan häzir birazrak bir neme çykdy, ideýa çykdy. Türk nemesi döwleti Erdogan bir topar biziň ýaş nesillerimizi ölümüne Türkmenistana ýiberip ötdi, dogry dämi? Ýa. Özleri bolsa arkaýyn ölen adamlaryň nemesiler cesetlerini Türkmenistana ýiberen aklar. Näme döwür we ýa-da näme döwlet we? Ölen adamlar arkaýyn galdyryp durlar, znaç bular ölümi ýygnap ötýärler da. Ya da aňara da öldürmek üçin ýiberip ötýärler biziň türkmenlerimizi. Bulara türkmenler gerek däl, znaçyt. Bulara türkmen dogan däl, zat däl onna. Ýa. Türkmenler qırıp aýryldy diýen nemesi bolýar taby. Öz köküni kesip ötýärler da. Hawa inni sere şeýle zat bar da şu Erdoganyň diýen zatlary bar ekrandan. Şonuň bir aýdan sözleri bar. Ine türkler bile türkmenler hemmemiz bir doganlarys. Biziň kökümüz birdir, milletimiz birdir. Iki döwlet bir milletdir. Hawa. Biziň janymyz bir, biziň iň esas diýen adam biziň adymyz ýa-da soýumyz diýmek adymyz. Atbaba atlamydan birdir diýär. Hawa. O Türk milletimi hemmemiz Türkden gelip çykan türkler hemmemizden diýär. Ýöne şol beren sözüni, şol aýdan sözüni ýutdy. Ýutdy ýok inni şol aýdan sözleriniň sırtynda durup bilenokda. Aýdan sözleriniň ýygyna durmaly. Bir sen erkek bolsaň, sen diýen bolsaň, öňe çykyp bir lokal bir döwletiň baş tutany bolup oturýarsyň sen. Şu zatlary agdyňdan çykaran soň sen nädip sen sözüňde duraňok? Ýene-de tutup türkmenleri özökleri öz ýurduna uradýar. Ölümüne. Ölüme. Hawa. Ölüm uradýar. Näme üçin şolar şo taýda bozgunluk soran bolsa, ýa-ni ubejişe soran bolsa, näme üçin alqal bilen zok? Araplary bolsa ana nimelap yüzler müňmi, näçe müňmi nime dowati, kömek edip araplara. Bu adamlar Siriýadan gelen, ýene bir ýerden gelen araplara, dogry-dämi? Owganlara da kömek edip ötýär. Näme üçin türkmenler üçin iş sat ýok ýa-da uýgurlar üçin iş sat ýok, özökler üçin iş sat ýok. Daşy Azerbaýjanlylar hem näme edip ötýärler, bulary ýazgyryp ötýärler. Türkler bizi şeýdi ötýärdi. o nimäňden bagly da baş tutanyňdan bagly. Ine şu Atatürk 101 ýyl bundan öň Türkiýe Cemhuriýetini guranyny bu Erdogan üçin gurup durmy. Erdogan gitmän ötýär 20 ýyl bäri. Şunýaly gülýaly döwletdi şu. Bundan bir 20 ýyl bundan öň, 20 ýyl bundan öň bark görüpdi. Gülýaly Ýewropeýski bir döwletdi. Näme öwürdi? Progressiv ýurtdy. Gatowadan öden bir şeýle bir sörmen ýurtdy, ýaşlar dagyn kellesi ýapgam däl açyk gelip her hileşik cinsili zatly gezip ýören şeýle bir döwlete gawat geldim, bardymda, baramda. Bularyň kellesine bilim de şo wagtlary. Okuw, O bilimdi. Ýöne ösüş.
Bu Erdoğan musulman dini tarapdan yürüdüp dini bolmaly, alhamdülillah deyip dini bolmaly, näme bolmaly deyip bar dini o tayt sokma sen. Doğru. Dini sokma, din için yürüte mitçitler var. Din için yürüte moğollar var. Din için yürüte ahunlar var. Okatın ödünün medreseleri var. Okatın kim okatat gedi. Yöne sen baş yurdun baş tutanı olup ekrana çıkıp tribunadan kıygırmarsın ha. Alhamdülillah dini biz näme biz näme deyip. O sen eyyan barik dinem koşyan. Bu politikan içine Bu bilmem ne var ya. Bu manipülasyon oluyor Olga. Bu din Avu. için, bu özü dini adam değil mi? Bu prosta manipülasyon için hem zat edotir. Bir Putin'in ikinci nomeri. Например, bunun elinde hem zat bar olsa, bulam hazır anarkı Putin'in alan dünyasında da ondan başka dünyanı alacak olur eline. Bu Hmm. Suriya nerede oti? Kürtleri nerede otir? Doğru değil mi? Bulam Ha. Putin'den neme del, qovu del vadım. Nemi kaptalda dursun Olga. Aydan zatları kaptalda dursun o Erdoğan'ın. Sen nemeni ayt? O Berdimuhamed'in haçan neç yıl mundan öň çıkış edeni. Türkler kotoran yana bir zat eden deyip çıkış etti değil mi? Men Ha, o deydi. Deydi. Bular deydi. Aferista olar deydi. Sen güdüňe seredip diye güdüň ýagyny yiyecek olar sen diye. Video teniden bara bizde. O Türkler var ya, senin gözümüzü seyredip ağırlar, gözümü yağma alıyorlar da niye ben yerimizden depik koyuyorlar. Oğlum azarda da pulun altı oluyor. Erdoğan görmedik mi şu zat? Bilmedik mi şu zat? Значит, bir Erdoğan'ın gaz için öz halkını satacak. Öz halkı hiç zat onun için. Özüm hiç zat. Özüm hiç zat. Şeyle öz namusunu satan gaz için. Diňe gaz için. Özüm bir diktatör. Erdoğan'ın. Gutorun, çındanam gutorun neme ve. Muňa adamam deyip bolanak. Vay hiç kim bir onu lokan bir syylap durano. O hemmeler bilýär, bütün dünýä bilýär onuň nähillerini. Bizim edip biljek ýene hareketimiz ine Türkmenistan WTO, World Trade Organization. Dünya Sowda merkezi mi? Sevda kuraması bolu. Türkmenistan haçandan mer şoňa girjek bolup ötir. Özbekistan почти уже nemetip bar şoňa, yetip bar yer nemesine. Gruziya когда-da уже giripdi. Şunuň biz nemesini kesmeli de ayırmaly. Imенно şuňa biz hat yazmaly. Olga, diňe sen men däl de başgalaram hat yazmaly. Kuramalara hökman hat yazıp şunun öňüni kesmeli. Ene şunu biz gowy edip bilsek, şunun öňüni alıp bilsek, ana şonda bizim hareketimiz netije berer. Bular özü için, öz korrupsiyasy we şeýle hareketleri, binamız, kanunsuz hareketleri için şu kuramany ulanjak. Biz olsa şonu öňünden kesip bilsek, gowy iş ederiz. Ve şeýle haýsy kuramalara girjek bolsa, şonun öňüni hökman alıp durmaly. Türkiýede Ýewropa nemesine girjek, bileleşigine ýereseli. Şonuň öňüni almaly. Häzir onu Ýewropa alanak, dogry. Ýöne onda da bizem o üstünden goşsak, olan bir gowy hereket bolar. Şeýle diktaturalar, şeýle korrupsionerler, şeýle ogry hökümetler hiç wagtym şeýle arasy kuramalara girmeli däl. Olaň haky ýok. Halkyň haky ýok ýaly bolşy şu wagt, siziň hem hakyňyz ýok. Şol kuramalara girmeli. Biziň zato sesimiz bar, halkyň. Bilýän, onsuzam men pikirimçe o guramalara olar aljak bolup duranam ýokdur. Täze bolan edýän işleri bar. Gaty bir akla sığmayan zatlar edýärler. Şoň üçin olaryň o guramalara girmek üçin gaty kän çorba sowatmaly bolurlar. Özlerini gowy tarapdan görkezmeli bolurlar. Ona edip bilen oklar. Şoň üçin olar girip bilen ne Ýewropa girjek bolýar. Hani girirdi 78-nji ýylyň bäri girip bilen o Türkiýe. Girmedem. Täze eden etdilikleri, olaň edýän mahinasiýalary, korrupsiýa, olara gerek däl. Ýewropa bileleşigi. Gerek Olar de, ýaly yani döwlet. onda da biz öz hareketlerimizi, öz nemelerimizi güçlendirmeli. Bizem koşmalı şol zatlara. Dogry. Şeyde. Hawa. Indi nemeni dowam edeli, ne şu ýerde biz aýallar barada gepleşip otyrdyk. Ine şu aýallar sebäbi Avrayımız döküldü diye. hawa, Beýle. awraýymyz döküldi, awraýymyz neme bozuldy diýip.
Ine şu yerde menem hemmemizem gowy jogap beripdik. Olga senem jogap berdin. Başga nem ildeşlerimizem jogap berdiler, gowy jogap berdiler. Birinciden bizim yurdumuzda, bizim cemiyetimizde dengsizlik var. Ayalların hiç bir hak hukuku yok diyen yalı. Ne yola normalni çıkıp bile, ne yolda normalni geçip bile, yürüp bile, ne işlep bile normalni. Hiçbir hakkı yok, hukuku yok. Kağızda var, hakikatte yok. Bir bolup duran zatları ayal günahkar der. Hakikate seyretsen bu hazır patriarhat dünyası. Patriarhat demek erkek dünyası demek. Bir bolup duran sebepleri erkek günahkar. Kim şu at devletin başında oturan? Erkek. Kim ne diyorsun de neme iyi verdin sen Ruslan Mäçev'in kanalında makalı. Ol yerde bir oğlancığı öz atası kıyına oturan ekeni. Şeyle bir makala. Men neme açıklama edip oturmayın. Вообще neme hapa hareket, вообще neme aňyňa alınmajak zat. Diňe kıyızları edilen hareket däl benin. Türkmen başyda we şeýle vilayetlerimizde kıyızlar öz küçük kıyızlar öz tenini satyp ýörler. Erkeklerem şolara pul berip şolary neme edip otirler. Kim edip otir şonu? Ayallar edenak şonu. Erkekler edip otir. Şu ýanky küçük oglanam 12-13 ýaşly oglanam erkek edip oturan. Erkekler siz özüňize birinji seredin, ayna seredin de özüňize baha berin. Näme diýeňiz, näme hereket diýeňiz. Siz özüňizden başlamaly. Ayallarym günahkar. Näme üçin? Şu tohumy doğuran haramzada ayal. Haramzada bir jelep, men şoňa jelep diýjek, ganjyk diýjek. Näme oň ady? Oglabat. Ha, ogulabat. Ogulabat şoň ady. Ana şol ganjyk etegine getiren haramzadalary. Şolar bolmadyk bolna belkim başgasy bolardy, dogry. Heýle haramzadalarym ayallar ýetli, olam dogry. Ol tarapdanam seretsem. Hastanyň maşgalalaryna nähili bolýar? Eneler öz ogullaryny han ýal alyp gezýärler elleriniň aýasyna. Şeýdip. Gyzlar bolsa kim? Gyzlar bolsa gul ýal nemedli. Sen baryn şöýden gidiň, sen hiç kim? Awa. Gyz ýat maşgalanky diýili. Oňa kançykda jetme diye. Oňa Awa. kançykda jetip oturma, o da barbyr diye. Çujoy maşgalagy diye. Hawa. Oku okutma diye de, o sindirme diye. Şulam islamdan gelen zat bize. Bizim özümizde mınýalak zat ýördi. Öňler Türkmenistanyň matriarhatdy. Matriarhat wagty Türkmenistan gullap gowy nemet ýördi. Awa. Inni bolsa islam geleni bäri ayal hiç kim, çağı hiç kim, adam hiç kim. Gaty nä dogry neme? Yörelge. Gaty nä dogry? Siz özüňiz şeýle gowy ýurt, dünýä etjek bolsaňyz, iň birinji gyza okup berin, bilim berin, we-de sylyk berin, eliň aýasynda saklaň gyzlary, ayallary. Sebebi näçe ayal bagtly bolsa, siziň hemmäňizem bagtly bolsa. Bagtly ayal, bagtly dünýäni nemedi gurýandyr. Olga sen diýiňki de inglis nemäni beripdiň. Näme diýdiň şonu? The happy wife, happy life. Ana. Dogry. Bagtly ayal, bagtly durmuş. Dogry däme şoň nemesi terjimesi? Awa. Şunu öwrenip galyň türkmenler. Sebebi her erkek hazır bizim ayallarymyza her hil zat aýtyp bilýär. Siz bolsa gorogyna geleňiz ayalym. Birinci ayalyňyzy goraň. Birinci ayalyňyza sylyk berin. Birinci özüňizden başlaň. Şeýle. Doğru, goşulýan hawa 100% goşulýan. Şu sözümizin ahyryna menen bir zat aýdyp geçeýin, şu näme üçin ayal gyzlary
bilim vermeli, terbiye vermeli, medeniyetli edip yetiştirmeli, näme üçin alımlı bilimli bolmaly. Sebäbi çağalary doguryanam ayal, çağalara uzak gün öýünde bolup terbiye berýänam ayal, edep ekram öwredýänam ayal, oturum turumy girişi, çykyşy bilimi berýän, başlangyç bilimi berýänam ayal. Sebäbi çağa gidecek wagty toranjak bolýar-da. Eje bu näme, kaka bu näme, köp soraýar-da. Şonu sen ayal bilimli bolsa, ähli zat öwredi oturýar, bu bolýar, bu bolýar, bu bolýar. Hemme sorana jogap berip durmaly. Ine şonu bilesi, şo wagt çağa edil gupka ýaly. Şo wagt çağa bilim berip bilseň, onuň soň özü alyp götürýär, onu soňky klaslarda ýa öwrenýär, hemme zat özü gyzyklanýar, dünýä garaýşy giňýär. Hemme zatdan habarly bolýar. Bolup geçip duran zatlardan ýaşy kiçi onuň intak ýa 10 ýaşyny diýip bara politikadan gurrun etmeliler, ol düşünmez diýmeliler. 10 ýaşynda çağa ýa gaty kän zat bilýär. Politika bolsun aýdyp bermeli, bu ne bolup duran zady, bu dünýede bu taýda näme bolup dur. Hemme zat bilse gowy çağa. Sebäbi şol vakumdan çykarmaly çağany. Vakumda yerleşýär çağa. Ne Türkmenin çağalar şolar ýaly vakuum içinde ýaly hiç zatdan habar ýok, internet ýok, zat ýok. Enesi atasy terbiye nemesiz, bilimsiz. Näme öwredip bilsin çağasyna. Ine şo taýdan gelýär. Şoň üçin aýal gyýlangyda birinji bilen bilimi bermeli. Bilim alym hem merat bermeli aýal maşgalara. Gatty dogry bolka, gatty dogry. Bizde hemişe aýdýarlar, gyz ýat maşgalaga diýýärler, ýat ýerege diýýärler. Şu wagt Türkmenistana seretseň, iň esasy pul getiriji aýal maşgala. Erkekler getirenak puly, aýal etip durşan. Türk'e gitdi, ýene bir ýere gitdi, aýalyny bakyp otyr öz maşgalalaryny. Ene atasynam aýal bakyp otyr. Erkekde oňalyk zat ýok şu wagt. Türkmenlerde esasam gyzlary şeýtnemedi otyrlar, öz ene atasyny bakyp otyrlar. We de aýallary hemme zat bermeli, gyzlary hemme zat bermeli, ýöne erkeklerim, oglanlarym kiçiklikden уже aýallary silamaly, aýallary goramaly diýip diýen nemäni pikir salmaly kellesine. Şunu başyndan kiçiklikden salmaly. Hemmämizem şunu neme bilmeli. Hawa. Hemmämizem insan, çağa da insan. İnsanyň haqqy bar, hukugy bar. Her adam adamdyr. Adamlary adam alaly. Bu wagtda menem gutardym, sag bol. Taňry ýalkasyna, Olga da saňa sag bolsun. Goşak zadyň bolsa ýene de goş, şuňlanyň gutaraýdy. Ýok bolsa bol, çağıran üçin Taňry ine watandaşlamada da özüne gerekli şu temadan maniler çykarar diýip tama edýän. Sag bolun. Taňry ýalkasyn.